Otam şo taýdan bar ahy. Iki tarapy gözlemeli. Bir gapdala ýykylmaly däl. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler neçek geçer halyň seniň. Şu günki biz musulmanlarda gyflat beter käneligdi. Nagçan özüň aýt, 24 sagatda musulmanyň hanabadasynda hi ölümden gürrüň barmy? Dükanlara bar jak-jaklap gülüşip otyrlar. Heleliň arasyna bar, hümmür, hümmür-de hümmür. Çörekhana bar, hümmür-de hümmür. Ýoluň ugrunda hümmür-de hümmür. Gabyrdan gürrüň etýän barmy? Ölmeli haşy, gitmeli haşy. Şundan gürrüň etýän ýok. Näme diýip? Kyýamata dogry ynam ýok. Öleňden soňra direlmeli, şoňa ynam zeýiflenigli. Başga hiç zat däl. Şu o dünýeden gürrüň ýok arada. Sen şu wagt öz öýüňde bar ahy. Iki gün jyndan gürrüň edä sen. Zenanaň eger deşik gidibilse. Näme şonda gürrüň etýäň sen? Şony aýtýaň. Oňa küllen ýüregine çykyp barýar. Özüň-de şaýat gorkup yzyň bir gözlediň gelýän nädä şu brat? Nämeden arada muzakere bolsa, gürrüň bolsa, adam şondan eser alýar. Oňa bu wagt jama näce bolugly? Küllen şu gaflat. Bize-de şu eser goýugly. Şu jeleseler näme üçin gerek? Şu jeleseler şondan üçin ki iman täzelemeli. Bize bir pikir gelsin, ey, ölmeli ha şu. Çyndan şu ýürege çön ha. Äpberip gitmeli ha. Bir motoryň ogurlap gelse ýüregiň ýarylyp barýar. Heý tuta barýan şony. Tamam dogan gardaş muňa gamhar palanyň wah waheý motoryny ogurlapdyrla. Emma inälekem biz öljek bar ýoguny äpberip gitjek. Pygamberimiz oňa bir mesjidine gelipdir. Ora sahabalar mesjitde keennehum ýekteşirun gülüşip otyrlar dişleri görünýär. Ama innekum law akthartum zikra hadimil lezzat leşagalakum amma ara. Bu siziň bolup duran ýagdaýyňyz näme diýdi. Eger şu dünýäň lezzetlerinden sowitýän zat, dünýäniň höwäsinden ýürekleri sowitýän zat, şony köpden-köp ýatlasaňyz, bu siziň bolup duran ýagdaýyňyz, men sizi bijire görmerin diýdi. O näme ýa Resulallah? El-mewt diýdi, ölüm diýdi. Feekfiru min zikri hadimil lezzat, şu dünýäň lezzetlerinden sowitýän zat, şony köpden-köp ýatlaň diýdi. Ölümi beter ýatlamaly. Gabrystana gitmek özümize adat tutulmasyn. Her hepde git şeýle. Bir halwat wagty. Zenana ki ejaza ýok gitmekligine. Erkek adam gitsin gabrystana. Öz eneň ýaty, doganyň ýaty, gardaşyň ýaty. Oýlanmaly ýer Magtymguly gubrystana bar oturda pikir eýle, gör men men neler ýatyr gum bolup diýýär. Meň-de başyma geljek-ow şi. Habar düşer, palan kimse ötdi diýip. Çyrasy söndi diýip, güni batdy diýip, bu dünýäni goýup ahyrete gitdi diýip, Allah rahmet etsin diýip dargarlar, ýatmaly honçdada. Pygamberimiz şu ölümi köpden köp ýatlaň diýip. O näme diýip ýa Resulallah? Fe innehu lem ýati alel kabri ýawmun. Ýagdaý şeýle diýip Pygamberimiz ki, hiç bir güni ýok ki gabyr gygyrmasyn. Ene beýtul wahde, men ýekelik öýi. Ene beýtut turab, Men gumuň öýi. Ene beýtud-dud, Men gurçugyň öýi. Ene beýtul-gurbe, Men gurbat jaýy. Gabyr gygyrýar diýýär. Wagty bir adam ölmeli bolanda, gawy adam ölmeli bolýar. Jan karkara gelýär. Kella iza balagatit taraqi. Hergiz beýle däl, Allah bu dünýe bir bihuda zat däl diýýär. As ibn Wail gelipdir. Gabrystandan adamzadyň süňküni alyp gelipdir. Adamzadyň süňküni. Pygamberimiziň dogry öwünde, Fefettehu beýne ýedeý, süňki şeýle awratdy diýýär. Kale ýa Muhammed, Eýeb'asallahu hada, şi direlmelimi şi diýdi diýýär, süňk. Çüýrüp batan süňk, näce direlmeli şi diýdi. Pygamberimiz hawa diýdi. Naam, Allah şuny dirilder diýdi. Seni bir gün öldürer. Seni maşgala dirildip, seni lawurdap duran oda salar. Şu sorag jogap bolupdyr ýa bolmapdyr, Allah Taala şuň hakynda aýat indiripdir. Kurany okaýly tefekkür bilen. Şoň üçin Kuran okaýly, emma pikir ýok Kurana. Ibn Mesud radıyallahu anh näme diýýär? Men sure Wettin bir 7-8 aýat şu Wettini oturyp pikir bilen okaýanym men gowrak görýän. Sure-i Bakara 286 aýat ýöne zawurdap okaýandan diýdi. Pikir etmeli Kurany Allah pikirden çemi beripdir şuny. Awalem yaral insan aýa insan görmeýärmi? Anna halaknahu min nutfe ki biz şuny bir damja suwdan ýaratdyk. Fe izâ huve hasîmun mubîn, gör bu ynsany, bu gün bize duşman bolup ýa diýýär. Näme diýip aýtýar diýýär. Eýeb'asallahu hâzâ? Allah şuny direldermi? Näparym direlmesi? Kâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm, aýtdy diýýär ba tamamy jüret, men yuhyil izâm, men süňklem zatlam kim direltjek, ve hiye ramîm halyňky şu çüýrüp batan süňk, şu näce direlmeli? Kul yuhyihellezî enşâhâ evvele merre, Aýt eý Resul Hudaşa kyýamata ynanmaýan adamlara, Ol Allahy owwal şony ýokdan bar etdi, şo şony ýamaşadan direltjek diýipdi. Felýanzuril insanu mimme hulik, Ynsan kyýamata ynanjak bolsa, gözlesin ynsan nämeden ýaradyldy diýip. Şerigatda şerim ýok, Kuranyň terjimesini aýdyp bereýin. Felýanzuril insanu mimme hulik, Ynsan kyýamata ýagyn etjek bolsa, gözlesin ynsan nämeden ýaradyldy? Hulika min ma'in dafik, Ol ýaradyldy şol abe-jähendeden, şo şehwet suwy aýtýarlar. Nireden çykýar o? Ýahruju min beýnis-sulbi wat-taraib, Ol suw çykýar erkek adamyň biliniň arasyndan, zenananyň gursagynyň arasyndan. Bu mesaldan maksat näme? Allah seni şuňa ýagyn et diýýär. Nämä ýagyn ýa Allah? Innehu ala raj'ihi lekadir, Bişek şol Allah ynsan öwürläp direltmekligine setdir-set kadyrdyr diýýär. Özüň gözle diýýär. Nirden geldiň sen? O birine bir gürrüň aýdarsyň. Aýdarsyň gulak asanak, aýdarsyň gulak asanak, aýdarsyň gulak ahyr janyň ýanyp tur ýok bol ura. Aý lanat bolsun saňa diýersiň ahyr janyň ýanyp. Allah da Kuranda aýda, aýda, aýda o Kuranyň ahyrynda kutilel insanu ma akfara. Aý lanat bolsun şu kafir insana diýipdir Allah. Ma akfara nagadar näşükür şu diýipdir. Min eý şeýin halaka nämeden ýaradyldy? Et geç diýýär. Nämeden ýaradyldy diýýär. Min nutfe bir damja suwdan. Halakahu Allah şony ýaratdy. Faqaddarahu Allah endaze beripdir. Thumma sebile yessara. Soram çykmaly ýerini inen göwresini asan eden şol. Thumma amatahu inäne kim öldürjek, ölmekligini öz elinde. Fa akbarahu inäne kim göre Allah saljak. Sümme izâ şâ enşere, her wagtda Allah islese, ýaman şadan direltjek, Kutilel insan, lanat bolsun şu kafir ynsana diýe, ne gadar näşükür şu diýe. Kelam etýär, kyýamat inkar edip otyr. Äsli maksat şu zady musulman dogan. Otam wagty bir adam ölmeli bolýar, şonda jan karkara gelýär. Her gaýsymyzyň başyna geljek. Kella, hergiz beýle däl bu dünýe bir bihuda bir zat bolsun. Aýahsabul insan ay yutraka suda? Aýsa güman eteke biz şony bihuda ýaratdykmyka diýip diýýär. Afa hasibtum annama halaknakum abasa? Aýa siz güman etýän ki biz sizi bihuda ýaratdykmyka diýip? Wa annakum ileýna la turjaun? Bizi öwrüp getirmez diýen gümanyňyz barmysyz diýýär. Ýa Allah ýatdan çykyr şo şu wagt. Şondan gürrüň ýok. Iza balagatit taraqi ol wagtyky jan karkara gelse Haşlap, haşlap. Wa qile men rak. Aýdyljak, inänekin kim äkitjek muny? Perişdeler inip dur. Rahmat perişdeleri-de gelip dur, azap perişdeleri-de gelip dur. Wa zanna ennehu'l firak. Adam şol gün ýagyn etjek, zenana şol gün ýagyn etjek, şu gün äpberip gitmeli o günde. Wal teffetis saqu bis saq. Ol wagtyky baldyr baldyra çolaşsa diýýär. Sandyraklap, sandyraklap jan çykman durýar. Şol aýagyň ujundan gaýtýar. Ila rabbike ýewme izinil mesak dyzdan dyza gelýär, göbege gelýär, gursaga gelýär. Haşlap-haşlap çykmaly göňe. Wagtyky bir imanly adam ölmeli bolanda Pygamberimiz şony aýdypdyr. Tetenezzelu aleýhimul melaike Kuranda aýdyp berýär. Perişdeler inýär diýýär. Ýaşyl-ýaşyl eginbaşly perişdeler nurany, hoşbu, jennetden haryr ýüpek dön alyp gelipdirler. Indi şu imanly zenana, imanly erkek adam dünýeden gitmeli bolupdyr. Gelip diýip buşluk berýärler diýip. Alla tahafu tetenezzalu aleýhimul melaike perişdeler inýärler. Alla tahafu gorkmaň. We la tahzenu narahat-da bolmaň. We ebşiru bil jennetilleti kuntum tuadun. Ol bir jennet eke size buşluk berilýär-de, şo bilen hoş boluň, öňüňizde jennet bar. Şoňam siz imanly adamyň zenanasyny gawdan gawy, gawdan gawy, gawdan gawy edip şuň janyny alýarlar diýip. Onda-da jan bermek kyn zat. Pygamberimiz ahyr demden Azap, jan bermekligiň kynlygyndan Allaha sygynypdyr. Ýa Allah şuny asan ediber maňa diýip. Hazreti Aýşe radiyallahu anha aýtýar-da, Pygamber aleyhisselam şu sekeratul mawtda men gördüm diýýär. Gaty derläp, gaty kynçylyk, jan çykmaklyk beter bir kyn zat musulman dogan. Beter bir kyn. Hazreti şu Ezrail aleyhisselamyň özi bar bir wehşetnak zat. Eger dogry suratynda gelmese. Hazreti Ibrahim aleyhisselamyň ýanyna bir wagt Hazreti Ezrail geldi diýýär. Am Ybraýym aleyhisselam oňa diýipdir, ýa Ezraýyl diýipdir, şi bir telek adamlaryň ýagdaýy janyny almana geleňde näme şekilde gelýäň? Ony sen jyda bilmersiň diýipdir. O bir köke sen maňa diýipdir. O sen jyda bilmersiň, ýa bir köke sen diýipdir. Ony aňryň mak diýipdi. Aňrysyny makypdyr. Indi bäriň mak diýipdi. Bärisini makdy. Allah, weý bir lap bir gara zat. Gözünden ot, burnundan tüsse, agzyndan porsy ys, diş, aslan aňkyp barýar. Wehşetnak çehre jin arkan gitdir Ömür aleyhisselam. Özünden gitdi, gör. Bol wagt huşa geldi diýýär. Aýtdy diýýär, kyýamatyň azabyndan hiç zat gerek ýok, seni görsem boljak diýdi. Gawy adamyň janyny näzir alýan diýdi. Onda bir agnymak diýdi. Aňyrsam bäri makyn diýdi. Görse bir hoşbu gara saçly, owadan hupsurat adam, bir owadan ysly, bir hoş mylaýym adam. Aýtdy diýýär, o dünýäň nygmatyndan seni görseň boljak diýdi. Indi şo perişde wagtyky gawy adamyň janyny alýarlar, gawdan gawy, gawdan gawy edip alýarlar, onda-da jan bermek kyn diýip aýtdyr pygamberimiz. Onam ruhy çykarýarlar, alyp gitýärler asmana garşy. Gawy adamyň ruhuny asmana garşy alyp gitýärler. O gidip arşyň aşagynda bimisal Allaha sejde etmeli diýýär şo Ozam şondan bu tada näme etýärler belli dändi. Palanyň ogly palany ölüpdir, palanyň gelni palany ölüpdir derrew şuňa üýşýärler. Emmanyň da bir däne ýüzük-de goýmaýarlar. Bir däne sagat-da goýmaýarlar. Jübinde bir däne tesbih-de ýok. Hemmesini sypyrýarlar dost. Hiç zat ýok. Ýumana durýarlar. Öwçe dehret kyldyrýarlar. Ondan soňra beýle agdyryp, beýle agdyryp, gosl etdirip, köbün geýdirip, iki başyny baglap, salaja mindirip, alyp gitýärler, hem uğraşýarlar. Türkmençilikde bir üç tarap galdyrýarlar, otur goýýarlar. Galdyrýarlar, goýýarlar. Galdyrýarlar, goýýarlar. Kitapda ýok zat şo. Ogluňy şoňa tabşyryň, ölüm her gaýsynyň başyna geljek. Men ölemde şerigata görä men bilen raftar etsin diýip. Şu zatlar biziň boýnumyza tabşyrylmaly şu yzdan. Yzyňa-da tabşyrmaly. Tabşyrmasak biziň tabşyrmasyzlyk günäkärçiligimiz jaýynda. Onsoň şondan öňünde gabrystana alyp barýarlar gawy adamy. Ta gabrystana barýança ferişdeler iki tarap tepdi diýýär. Buşluk berip diýýär. Kaddimuni, kaddimuni, heniz ruh jesede giren agam. Çalymrak meni äkidiň, çalymrak meni äkidiň, hoş diýýär. Äkitýärler gabra, Görenmisiň gabry? Köwüpdirler aňyrsyny, äkitýärler jaýlaýarlar. Ýüzüni açýarlar. Ýüzüni gybla garşyny dolap, bir formşyň gapdalrak ýatyrmaly özi kitapda gelşi. Gapdalrak ýatyrmaly, gybla garşyny ýatyrmaly. Ýüzde gybla garşyny dolan ogly. Bärden gargylar goýup, gumlady guýup, äpberip gaýtýarlar. Şonda Pygamberimiz şu ýagdaýlary aýdypdyr. Ve innehu le yesma'u qar'a ni'alihim. Äpberip barýarlar, şu äpberip barýarlaň kewüş sesini eşidýär diýýär ölüp ýatan adam. Ve tu'adu ruhuhu diýýär. Şu ruh gelip diýýär, ölüp jesede girýär diýýär hamşa. Geçen zamanlarda at ulag bilen Ölini äkiderlemişdik. Şu wagtda türkmençilikde aga etseň, şu öldümi, ölini gömdülemi, gömdümi, gömdi gaçyp urýandyrlar. Näme diýip? Şo tada eger şu azapda bolsa, şeýle bir gygyrýar, şeýle bir gygyrýar diýýär, ke şony ynsanlardan, jynlardan başga hemme kişi eşidýär diýýär. Gadym men ýaşuly adamlar bilen gürrüňdeş boldum. Näçe nefer şuny özi maňa şahsan aýtdylar. At ulag bilen biz baramyzda, Şo tada ent gömýäs ýadany, gaýtjak biz. Öje elle näme bir türkmen dilinde akyllyja, huşluja at ulag, meneňde gymyldamaýan, çuw diýeňde durmaýan, seň diýeniňi edip duran heýwan, şu gömüp diýe ýamaşadan münjek bolsaň hylgynşyp durlar diýýär. Şallak atyp beýläk, şeýläk, beýläk, şeýläk. Näme? Şo tadan bir gürrüň turýar şoňa. Şony şu heýwan eşitýär, biz eşidemzok. Pygamberimiz wagty bir biri gömülende Aýdardy diýýär. Istagfiru li ahikum, şu musulman doganyňyz üçin istigfar ediň, ýa Allah, şuň günälerini bagyşla. Wes'elu lehu bit-tesbit, inädeki Munkar Nekir geljek, şundan sorajak, şoňa hak, şoňa günde gaýym durmaklygyň hakynda Allahdan diläň. Fe innehu al-an yus'al, şu wagt soralýar şu diýdi. Indi gömüp çykyp barýarlar, pygamberimiz aýtdy, kewşiniň sesini eşitýär. Ruh gelip öwrüp şu jesede girýär. Am aňyrdan Munkar Nekir gelýär. Imanly adam dagy. Imanly zenana. Feýejlisanihi Pygamber oturtýarlar şony. Onam köpün türşüp diýe göbe geljek diýe. Onam sorajak diýe ondan, Men Rabbuk. Seniň Rabbyň kim? Rabb, Rabbi Allah. Allah meniň Rabbym diýip aýtjak. Kim aýtjak ony? Alla görä ýaşan adam. Ma dinuk? Diniň? Dini el-islam. Ma yaqulu fi hada rajul bu'itha fikum? Siziň araňyzda biri men pygamber diýip geldi ahy. Şoň hakynda näme diýersiň? Amantu we saddaktu. O huwa rasulullah diýdi. Allanyň pygamberi da diýdi. Iman getirip men şoň ugruna düşdüm, şoňa görä boldum, şoňa meňzeş boldum. Keýfe ýudrike? Näporun bildiň şoň pygamberligini? On karatdy kitaballah, Kurany okydym. Ulamalaryň jeleseleri şereket edipdir. Kurandan eşidipdir. Karatdy kitaballah, Kitabullahny okydym. Şu Kitabullahda men iman getirip men ynandym diýdi. Şeýlem hawa, asmandan bir ses gelýär. Kimiň sesi? Allah bimesalyň sesi. Fenadi munadin mines sema asmandan ses gelýär Allah'yň sesi. An kad sadaka abdi. Meniň bendäm dogry aýtdy. Fe afrişuhu minel cennet. Cennetden şuňa şana düşek ýazyň. We elbisuhu minel cennet. Cennetden şuňa könek geýdiriň. We ftahu lehu baban ilel cennet. Cennete garşy bir däne gapy açyň diýip aýdylýar. Hadysda şu kysmatda da gelipdir. Oňa öňçä cehennem kökediljek diýip. Görýäňmi şuny näme? Kad baddalallahu lek. Allah saňa şuny öwez etdi. Sen eger teleke bolsaň ştak gelmelidiň. Sen başardyň görä togalanyşdyň. Ile görä bolmaly diýip din depelemediň. Halka görä bolmaly diýip halykyň göwnüne degmediň. Sen yslama görä ýaşadyň. Sen eger şeýle bolmasaň şu barmaly ýerdi, barmaly ýeriňdi. Muny kökedip, soram jennetden gapatjak ine-de seň barmaly ýeriň şi. Ta kyýamata çenli şonuň hoşbuýysy, gawulygy aňyrdan gelip durjak diýýär. Aňyrdan bir howur gyz geljek diýýär. Gabra girjek, Ol alem alemi ruhany. Gabyrda ta kyýamata çenli ruhany ne'met bar şu tada. Ruh bolýar osam alemi berzahda, gabyr bolýar jesetde. Şu arada irtibat bar. Näme nygmat beýle bar, bu tada bar. Bu tadaky zat o tada bar. Onam aňyrdan bir hur gyz geljek. Onam gerdenbende bar, owadan gapdalynda ýaňy oturjak. Eý, bu nagadar owadan bi. Gerdenbende elegjek diýip, gyryljak diýýär. Gel muny ýygnaýly indi, ýygnama bolýar diýýär. Ýygnaýança kyýamat bolýar diýýär. Şygadan bir ýeňiljek. Mu'min zenana, mu'min erkek adam. Şu form bir asanjak etjek Allah Taala. Şony näme etmeli? Azajyk bir ýaşaýyş. Allah görä ýaşasak, Pygambere görä ýaşasak, aňyrda näme zatdyr? Oturanlaryň her haýsy ýok diýen 25 ýaş, 30 ýaş, 41 ýaşy men, agam oty 50-den göňdi. Aňyrda näme zatdyr? Şu azajyk ýaşaýşy Allaha görä ýaşamaklyk, pygambere görä ýaşamaklyk. Emma Hudaý saklasyn. Teleke adam diýipdir pygamberimiz. Perişdeler inýär, ýadribune, urýarlar diýgen. Gatydan gatydan. Nire? Wujuhi ýüzlerine urýarlar diýýär. Arkalaryna urýarlar. Çyk salamraz. Janyň çykaryşy janyny gyýyllyk bilen, gyýyllyk bilen, gyýyllyk bilen çykarýarlar diýýär. Onam göňe gitjek bolýarlar diýýär. Göňde perişde ejaza bermeýär diýýär. Pygamberimiz aýdypdyr we destada. Fe iza dufinel abdul mu'min, ol wagtky bir imanly adam gömülse. Gabryň bir hoşamat guýusy bar diýýär. Ol ýadyndan çykdy aýtmak. Kale lehul kabr, gabra o hoş geldiň, merhaban we ehlen. Meň arkamda ýörýänlerden beter seni gowarýardym. Sen maňa bu gün tabşyrylan gözi, men sen bilen näme sylag hormat etýän diýip diýýär. Gabyrda giňelmän durjak, o gözüniň ýeter mygdarsy diýýär. Şol jenneti görüp ýatjak musulman soň. Jennet nirde? Ýedi gat asmanyň üstünde Allah 100 tabagy jennet goýupdyr. Fi jennatin naim, durşy nygmat bilen baglyklar, Ala sururin mewzune, her ýerde tagtlar, zatlar, mizler, sendeliler, simhaýy telaýy bilen tikilipdirler. Muttekiine aleýha, gaýgysyz, o, akarlar akyp barýar, süýt akyp barýar, bir ýerden bal akyp barýar, bir ýerden arak-şerap akyp barýar. Sap-sada suwlar akyp barýar. Gaýgysyz, muttekiine aleýha, mutekabilin, garşy-garşy öz adamsy imanly geçipdir, oglan-uşagy imanly geçipdir, garşy-garşy otyrlar. Ýatufu aleýhim wildanun muhalladun, Hemişe gül ýaljak nowjawanlar. Hemişe nowjawan. Şoň daşyndan hytmatdan çüýüm ähli jennetiň daşyna aýlanyp durlar diýýär. Ol nowjawan oglanlar şygadar owadan idâ ra'aýtahum hasibtahum lu'lu'an mensura şu gül ýaljak oglanlary göreňde diýýär bir pytrap ýatan morwaryt ýalak owadan diýipdir Allah. Bi ekwabi we abarika we ka'sin min ma'in, jennetiň küýzeleri bilen, jennetiň liwanlary bilen, o jennetiň arak-şerabyndan getiripdirler, doldurypdyrlar, me içjek bolsaň, me iýjek bolsaň, me içjek bolsaň, me iýjek bolsaň, jennetiň şerabyndan içýärler, la yusaddauna anha, ol jennetiň şerabyny içmekden kelle agyrmaýar, we la yunzifun, adam aklyny elden bermeýär, içipdir, aý, piýan bolupdyr indi, indi miwe iýesi gelýär, we fakihatin mimma ýetahayýarun, höwes eden miwäňi Alla taýýarlap goýupdyr. We lahmi taýr guşuň eti. Mimma ýeştehun hewes eden guşuň. Halan jüräň o-da. We lahmin mimma ýeştehun hewes eden itiň, etiň. Halan jüräň berjek. We hurun aýn hury gyzlary berjek bolsam Allah Taala. Imanly zenanalar hury gyzlaryň başlygy boljak. 70 müň barabar imanly zenanalar hury gyzlardan owadan boljak. Her adama 72 däne zenana beriljek. Ikisi şu dünýäň imanly adamlaryndan, imanly zenanlaryndan, ýetmişi hur gyzlardan, şu zenanalar şol hur gyzlaryň başlyklary boljak. We mesakinu taýýibe, owadan-owadan jaýlar. Ony süpürmek gerekýär. O taýdan gum tutmaly diýen gürrüň ýok. Jennetde mejlislik ýok, bimarstan ýok. Sowuklamak ýok, burnundan suw gelmeýär. Goltukda gyl ýok, sakgal, murt ýok, sinede, baldyrda hiç, erkek zenanaň emman, jurdan murt, pygamber sap sada boljak diýipdir hemmesi. 33 ýaş beriljek. Zenanalara, zenanalara Allah Taala ýaşyl ýüpekden, dondan egin-baş geýdirjek, erkeklere-de şeýle. Äleňgular boljak, daraklary gyzyldan boljak, daraklar. Şol jenneti görüp ýatjak. Emma Hudaý saklasyn, pygamberimiz yzynda aýtýar, Fe iza dofinal kafir awil fajir wal munafyk we üç gürrüň gelýär şeýle. Her wagt ýeke bir kafir gömülse. O kafir a kafir elhamdülillah biz musulman. Biz müň içinde däl biz. Awil fajir telek adam gömülse diýip. Wal munafyk munafyk adam gömülse. Munafyk diýerler kim? Şu la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýip Yslama görä bolmasak, Kurana görä bolmasak musulman dogan, biziň günümiz hatar ýatyr. Biz özümizi aldamaly däl. Men hem sizi hoş etmez işim gelip ýalandım. Ora munafyň, munafygyň sypatyny aýdypdyr. Erkekden aýdypdyr, zenandan aýdypdyr. Wal munafiquna wal munafiqat. Erkek munafyklar, zenana munafyklar. Ba'duhum min ba'd, bazysy bazysyna meňzeş, ýagny ahlaklary meňzeş diýýär. Näme etýärler şolar? Ya'muruna bil munkar. Erkek munafyklar, zenana munafyklar telekä buýurýarlar diýýär. Ýagny Allaha ters buýurýarlar. Keplerini Hudaýa ters. Keplerini pygambere ters. Keplerini şynaňşyrarak Allasyna Allah razymy kaşyndan? Pygamberiň şerigatyna görä kaş? We ýenhewne anil ma'ruf, gawdan gaýtarýarlar diýip. Bir dograljak bolsa, bir gaw toý tutjak bolsa, bir jelbap geýjek bolsa, bir zenany ýüzüni örtjek bolsa, nädip diýýäň? Şu gün diýýäň oglanlar bilen gelýärkäm gürrüňdeş boldum da men. Onda kary diýýär, şu ýüzüňi örtmek, jelbap, Şu türkmeniň ferhengi, kim aýtýar türkmeniň ferhengi? Türkmeniň ferhengi türkmen owal kafir müşrik geçen zamanlarda, araplar da owal kafir müşrik geçen zamanlarda araplar musulman bolupdyr, türkmenler de musulman bolupdyr. Türkmeniň çäşewi türkmeniň ferhengi däl. Türkmeniň başatary türkmeniň ferhengi däl, yslamyň ferhengi ol. Jelbab Kuran aýy penjana sure Ahzab Allah Taala zenanlara jelbap geýmeli diýipdir. Onda giňräk köýnek geýseň bolmaýarmy? O giňräk köýnek geýseň bolýan bolsa, biz baryp iki kepesege gadym ýol diýýär. Oşa gadym ýol, gadym ulamala näme çäşew geýdiripdirler? Sorag dälmi şi? Näme başatar geýdiripdirler? Näme geýdiripdir? Eger wagan şu giň köýnek bilen zenananyň awrasy basylýan bolsa, bi emmanyň beýik çökegi Hijab raýat bolýan bolsa, biziň gadym ulamalarymyz näme üçin geýdiripdirler? Ondan sonra-da sen külli ummat islamy gözle. Arap ýurtlary gözle. Täze musulman bolýanlar Fransany gözle, Iňlisi gözle. Ne yaparym owadan çadyr geýýärler şöyle bilýäňmi? Şoňa jelbap diýilýär Kuranda. Öw tutugly çadyr diýeňde bu şygy aýallar ondan hafif kelme öw açygyl bir. Ýok, oň gürrüňi däl, Kuranda oňa jelbap diýilmeýär. Bürençek bolmaly kamil, öw açylsa bolmaýar. Şol yslamyň ferhengi. Türkmeniň ferhengi, men türkmen, türkmen näme? Men musulman, men la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir. Yslama görä bolmaly. Onam şu wagt şu wagt bir gaw suratyny şu wagt bir ters çykarla. Şo şo jelbabyň gürrüňi depeden gelmeli. Men öz dogran enemden eşitdim-de. Onda näme? Onda şol bir zat başymyza geýerdik diýä. Başymyzdan ta topugymyza çargatdan başga bir zat ýok. Indi şu wagt näme etdirler bilýäňmi? Owal biziň çargatlarymyzyň pürçügi bardy. Indi şu wagt şu pürçügi-de aýyrdylar. Göz edäň görüň. Biziň üstümizde şeýtan işleýär, ýol açýar. Alakanam şu 30 ýyl mundan owal şu namysly türkmen zenanasy aňyrdan gelende bürenip diwara garşy bakýan türkmen näce bolup şu zatlara elden berapdyrys? Hä, biziň fikrimiz üstünde işläpdirler musulman dogan. Fe iza dufinal kafir awil fajir wal munafiq her wagt ki bir kafir adam gömülse. Teleke adam gömülse, teleke zenana gömülse, munafyk erki adam, munafyk zenana gömülse diýipdir Pygamberimiz. Kale lehul kabr, gabr aýdar, la merhaban we la ahlen. Hewre teleke dik gelipdir. Arkamdan ýöreýänlerden beter seni ýigrenýärdim. Sen bu maňa tabşyrdyň, gör men sen bilen näme etýän diýip etýär. Feýelteim aleý, şu ýer gömüp gaýtdyr ozany. Şeýle gysjak şony şeýle. We ýelteki aleý hatta tahtelife adla'hu. Gapyrgalar şu porun bir-birine girjek jan dogan. Eliňe igne dürtende heý waý diýip durýar. Gapyrgalar girse ýer gyssa näme bolmaly şu tada. Şol ahun aga ses eşitdirilipdir, o-da zenanaň sesi, bir gygyrýar diýýär, dodaklary uçuklap çykaýypdyr. Allanyň rahmaty giň, emma Allanyň azaby gaty musulman dogan. We yukayyidullahu lehu we yukayyidullah. Allah şoňa musallat edýär seb'ine tinnine, 70 däne aždarha diýipdir. Fakat namaz etdirmekligiň azaby. Şo ýylan çakjak. Daň atardan ta gündogara namaz ep bereliň derek, ertir namaz. Öýleden ta ikindä, ikindi öýlän ep beren derek, ikinden ta agşam, agşamdan ta ýassy, ýassydan ta daň fakat namaz ep bereliň derek. Lew nefeha wahiden minha, eger şu 70 aždarhanyň biri demini şu dünýä salsa diýipdir Pygamberimiz. Ma enbetet ta dünýe dünýe bolar, öwrä ýeriň ýüzünde hiç zat gögermez diýip. Şejere bir wehşetnak zat boljaklar. Ýöý bir wehşetnak ýylan. Zäheriniň güýçlüliginden taýa bar, kellesi keçel bolup durdy. Şu teleke adam wagty janyny alýarlar, gaty suratynda janyny aljaklar. Asmana gaşar kiçek bolýarlar. La tufettahu lahum abwabus sama. Asmanyň gapylary olara açylmaýar. Olar ete alyp gaýtýarlar. Jähennem nirde? Ýeriň aşagynda. Ýedi gat ýeriň aşagynda. Otam ony ýuwjaklar zat etjekler. Otam şuny alyp barýarlar indi. Şu ruh gygyrýar ştada. Nirä alyp barýaň meni? Nirä alyp barýaň meni? Şeýle bir imen ses bilen. Eger ynsan etse, Pygamber aýtdy, bihuş bolar şo diýipdir. Bihuş boljak ynsan. Ätjekler gabyrda goýjaklar. Gargy hemme zat üstüne gum goýup turup gaýtjaklar. Eýni öňki dastan aýtýar pygamberimiz. Öňki ýagdaý aýtýar. Tuada ruhuhu, ruhy öwrüp gelýär. Feýejlisanihi oturtýarlar diýýär. Soraýarlar, men rabbuk? Rabbyň kim? Ha. Ha. Ladri, men bilemek, Rab näme bolýar? Rab diýdigi näme diýdi bolýar bilýäň? Sen kime görä bolsaň, şo seň Rabbyň şo. Men halka görä bolmaly diýip Halykyň göwnüne degsem, halk meniň Rabbym. Ile görä bolmaly diýip men din depelesem, il meniň Rabbym. Adamyň göwnüni görjek bolup, kiçi Taňryň göwnüni görjek bolup, uly Taňryň göwnüne degseň, adamyň seň Rabbyň. Zenanaň göwnüni görjek bolup, Allaň göwnüne degseň, zenana seň Rabbyň. Nefsiň göwnüni görjek bolup, nefsiňe görä ýaşasaň, nefsiň seniň Rabbyň. Afaraýte men ittahaza ilahehu hawa? Gördüňmi ol bir adam diýýär Allah. Ki öz hawa we höwesini ilah tutunypdyr, Hudaý tutunypdyr, Rab tutunypdyr diýip. Kim o? Yslam bilen işi ýok, Kuran bilen işi ýok. Aý, ganymat bolsa bolar. Şuny kime görä bolsaň, şo seň Rabbyň bolýar. To bende ani, ke der bende ani. Kime bent sen hi? Halka bentmiň, Halyka bentmiň, ile bentmiň, dine bentmiň? Hawa. Ýüregiňe bentmiň ýa ýüregi urduryp durana bentmiň, kime bent musulman dogan? Onsoň oturjy men Rabbuk, bilemok, Rab näme bolýar? Mä dinuk, diniň näme? Ha, bilemok, la adri. Ma yaqulu fi hada rajul? Siziň aramyzda pygamber diýip geldi, muň hakynda näme diýýäň? Ony bilemok, adamlar beýle şeýle diýýär diýdi. Onsoň şondan la daraýta we la teleýt, ne özüň bildiň, ne bilenleň ugruna düşdüň. Şondan bir däne çekiç demirden şeýle bir urar diýýär ýaňkyny. Demirden bolan çekiçden şeýle bir urar diýýär, ýere girjek. 70 gez 35 metr bolýar. Ýamaşadan göňe. Ta kyýamata çenli şu ýagdaý. Bir tarapdan çekiç, bir tarapdan ajdarha, o bir tarapdan gabryň gysmasy. Şeýle bir ýagdaý bar musulman dogan. Onam näme diýdi? Özümiz özümize rehmet edeli. Gawy zendegi gerek, Hoşbagty gerek, asaýyş gerek, aramyş gerek. Allah musulmandan şol dinine goýupdyr. Din beter bir aňsatjak zat. Yslama görä ýaşasak, her bir etjek işimizde Allah näme diýip dursa-da, Pygamber näme diýip dursa-da, Yslam näme diýip dursa-da, biziň aramyzda Allah'ın göwnüne degmek beter aňsat bolar. Abdulkadyr Jilani rahmetullahi aleyhiň ýanyna bir zenana geldi diýip. Ýüzi örtügli, gapdalda oturypdyr. Adamsy bilen urşup gelipdir. Urşanda nämäňsine? Ikilenji aýal aljak bolýan adamsy. Indi zenana gelip şuna şikaýat edip otyr. Ýa Abdulkadyr diýip diýýär. Mowlana, tagsyr diýip diýýär. Eger men ýüzümiň perdesini açsam we sen meň awadanlygymy görseň, sen diýip diýýär, şu meň adamymyň ikilenji aýal almaklygy bilen sen-de muhalyf bolarsyň diýip diýýär. Abdulkadyr Jilany rahmetullahi aleyh ýaňky kepi eşidip, jin galkan özünden gitdi. Haý tagsyr näme boldy? Tagsyr näme boldy? O zenanaň ýüregi ýarylypdyr. Men bir edara gürrüň aýtmapdyr. Muňa näme boldy? O zenana gorkup durup gitýär. Adamy bir wagt üstüne suw sepip, bir zat edip, Abdulkadyr Jilany rahmetullahi aleyh huşa gelipdir. Näme boldy tagsyr? Onda şu zenanaň aýdan kepini görýäňmi? Bir zat ýadyma düşdi diýip, näme? Şu zenanada şu gaýrat bar. Ki öz muhabbetini gapdalyndan bir zenana getirip, adamsynyň arasynda bölesi gelenak. Men Allanyň gaýraty ýadyma düşdi. Şu zenana zenana bolup şu gaýrat bar gapdalyndan öz muhabbetini, adamsynyň muhabbetini fakat özünden üçin jelp edesi gelýär. Adamsy bolsun fakat şundan çürim. Adamym bolsun fakat menden çürim. Şu meň zenanamyň gaýraty şuny kabul edenak ki meniň adamym iki zenana bilen bolsun. Muhabbeti iki zenana bilen bolsun. Men Allanyň gaýraty ýadyma düşdi ki şo men Allaga bende, ol Allanyň gaýraty näce joşa gelmeli? Ki men hem halkyň göwnüni görjek bolaýyn, hem Halykyň, hem iliň göwnüni görjek bolaýyn, hem onuň dininiň. Düşündirip bilýän näme aýtýan ekeni? Şirki bu Huda diýenler şi. Towhid, towhid, towhid fakat bir Allaha sygynmak däl. Ola ebedi mertebe. Towhid anas ki ora ýegane dani, emma towhid hakyky anas ki ora ýegane başy. Külli wujudyň Hudaý üçin bolmaklyk. Zendigi Alladan çürim. Toý Alladan çürim, ýas Alladan çürim. Gülüşmek Alladan çürim, aglamak hem Alladan çürim, muhabbet hem Alladan çürim, üzülmek hem Alladan çürim. Otam şu taýdan inşallah taala doga edeliň öz hakymyzda, hanabadamyň hakynda. Elhamdülillah Allah taala asaýyş beripdir. Eýranda bolýan asaýyş da, nygmat üstüne nygmat. Şuň gadyr bileýdi. Wagan bir arameşde ýaşap gitdi. O da ne? Yşyk depäňde depäňden penke parlamana teýýar. Ot diýseň lawurdap dur, suw diýseň şarlap dur. Hemme nygmat üst-üstüne. Iýjeň öňde. Bu-da oglan kakla iýmän zat tapylmar-da. Bu ýaşuly-da ondan güýçlüsini görendir. Gijäň bir wagtynda ajygyp turamyzda öýde zat ýok, şeker bilen çörek, şakyrt, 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 şakyrt. Şony tapsak bar-a biz, boldy, soň başga gerek däl bize. Şeker bilen çörek tapsak boldy. Öýde zat ýok diýmäge dogry. Indi ýakçala bar doly. Tüwi üstüne dur. Şu nemetleri gadyr bilen musulmanlar. Allah Teala maňa saňa beter asan etdir. Hatda zenana aýal ogullara Allah beter asan etdir. Elimizde namaz jemaatyňyz ýok. Jumgaňyz ýok. Beýle şeýle gidip din tebliğ etmeli diýen gürrüňiz ýok. Sadaja adamyň göwnü şeriata görä görseň, iýme, içme, bişirme, düşürme. Bäş wagt namazyňa gaýym bolsaň, içerde awratyňa habardar bolmaly. Daşary çykanda hijabyňa gaýym bolsaň, iki meselesi. Awraty görmeli däl ynsanyň, zenananyň namazda. Hijap daşarda bedeni belli bolmaly däl we ýüzi hem örtügli bolmaly. Gadym zenany bürençek ederlemişdir ahy. Şol Kuranyň hokmy musulman dogan. Hop indi biri bürençek etsin, ýüzüne ýarlyk örtsün. Ha, her kim her näme. Ýa-da ýa borgadan geýsin, nigap geýsin, bir göz görünmeli. Ýa gözüniň öňüne perdejik etsin, iki göz-de görünmesin. Zenana hijap, hijap bar zenananyň zendigisiniň hefazaty. O biz erkekleriň we hanabadasynyň hefazaty. Ine şo biz palança erkek bolup otyr taşlada. Wagtyky bir zenan aňyrdan bürençekli gelse, dolanlyk gelse, hijap bilen gelse, biz şony görüp vesvese bolmaýar. Biz hefazat bolýar. Ohm şo zenana kömekleşip bu hijaby raýat etmeklik bilen ki men öz zenanamdan sowumaýyn. Men öz ähliýämden bimuhabbet bolmasyn maňa. Onuň awadanlygy meň ýüregime düşse, sert derse çyn bil ki men öz hanabadamdan sowuýan, sen öz hanabadaňdan sowuýaň. Pes hijaby raýat etmeklik hanabadalaň dargamasyzlygyna bir ulakan kömekçi. Allah Teala towfik bersin, doga edeliň. İnşallah her heftede şu jelese şu dair da. Hum özümizde geleýli. Başga ki musulman dogalar da getireýli. Asly ki bu da terjime Kur'an bolýar. A bu gün elbetde men şunu ýaz maslahat bildim ki imaniyat gaýypdan zatdan gürrüň bereýin diýip. Asly Kur'anyň 30-njy parasyndan aňyrdan bärik gelýär. İnşallah towfik bolsa şu tertip bilen ýamaşadan gaýdar. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer. Allahumma salli ala habibik Resulik Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Erhamer Rahimin. Ya Allahu lezî la ilahe illa ente'r Rahmanir Rahim. Entel melikul kuddusus selamul mu'min. Entel muheýminul azizul jebbarul mutekebbirul halikul bari. Ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala habibik ve Resulü Muhammed. Aýdylan gürrüň ya Allah öz fazly keremini kabul et. Öz muhabbetiň, diniň muhabbetini, Resulyň muhabbetini, Kuranyň muhabbetini ya Allah. Biziň ýüreklerimize jaýlaşdyr ya Allah. Daşdan ýakyndan gelipdir. Eý Erhamer Rahimin. Aýdylan gürrüňe ya Allah, özüň ýüreklerimize jaýlaşdyryp. Ya Allah towfygy amal bize berewor ya Erhamer Rahimin. Eý Allah ya Mujibed Dawat, Semiul Alim. Ya Erhamer Rahimin jamamyň fesatdan doly. Ýa Allah özüň günälerden ýa Allah hefazat edewor. Zenanlary ýa Allah günälerden hefazat edewor. Ýa Erhamer Rahimin oglanşyk ogly ýa Allah ýa Allah oglanşylygyny ýa Allah hefazat edewor. Goraýawor ýa Rabbel Alemin malymyzy, mülkümizi, ýer ýurdumyzy ýa Erhamer Rahimin. Ýer basyp alýan adamlar bar ýa Allah oňa daýanyp muňa daýanyp. Ýa Allah zalymlaryň ellerinden ýa Allah bizleri gutarawor ýa Rabbym. Sen mähribansyň ýa Allah. Sen mazlumyň dogasyny kabul etýän diýipdirsiň ýa Rabbym. Özüň asan edewor eý Allah. Nurus semawati wal ard sen Ýa Erhamer Rahimin Ýa Mujibet Dawat. Elimiz serip durus Ýa Allah dergahyňa. Günälerimizi Ýa Allah özüň maaf edewor. Geçen kemçilikleri Ýa Allah özüň jebran etmegi towfyk berewor. Günde bäş wagt namaz jemagaty Ýa Allah özüň gaýmamyzy Ýa Allah bizlere asan edewor. Ýa Erhamer Rahimin köp aýally ogullar bar. Ýaş ulalşyny Ýa Allah. Nikalaryny Ýa Allah özüň asan edewor köp jawan ogullar. Ýa Allah öýlenmekde O ýaly ýaşlar asan edewor ýa Rabbel Alemin. Garly gawunly adamlar bar ýa Allah özüň asan edewor. Mähribansyň ýa Rabbim. Allahümme inni es'eluke min haýri ma sa'aleke abduke we resuluk Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem we a'uzu bike min şerri ma sa'aleke abduke we resuluk Muhammed Mustafa sallallahu Amin. Amin ýa Rabbel Alemin. Bi rahmetike. Allah kabul et.